Owganystanda gyş sebäpli Talyban mekdep jaýlaryny üç aýlygyna ýapdy. Mekdep jaýlarynyň ýyladylmazlygy bilen baglanyşykly meselede çözmäge mümkinçiligi bolmaýan Talyban dolandyrylyşygy mekdepleri togtatmak bilen meseläni çözdi. Elektrik we tebigy gazyň ýoklugy mundan öňki ýyllarda-da mekdepleriň Owganystanda gyş aýlarynda ýapylmagyna sebäp bolýardy. Günümizde mekdepleriň ýyladylyp bilinmänligi sebäpli ýapylmagy köp ýurtlary haýran galdyryp biler. Emma Owganystandaky syýasy we ykdysady krizis ýurduň ýagdaýyny kyrkynjy, ellinji ýyllara alyp gelendigini unutmazlyk gerekli.